Hemmeňize salam. Flutter Windows'u yüklemeň birinji bölümine hoş geldiniz. Am, Bu diýmek näme bolýar? Sizde iň azyndan bir kompýuteriňiz bardyr diýip umyt etjäs. Windows şular bolsa minimum system requirements, ýani iň azyndan size gerek bolan zatlar. Ýani Windows 7 we onuň ýokarty we hard diskingizde 400 megabyte. Elbette yani 400 megabayt prosto practical aýdylýar, ýöne ondan ýokarty gerek bolsa 10 gigabayt ýaly Android emulator zat skaçat etmeli bolýar we Git diýen programma gerek bolýar. Ol ýok bolsa ýa-da bilmeýän bolsaňyz gynanmaň, hazır ýolugura onan bile birlikde edip gidersiz. Egerde birinji etmeli zadyňyz Flutter SDK diýen zadymyz gerek bolar. Bul we şuňa meňzeş hemme zatlary, ýani ädim tapasyňyz gelýän bolsa flutter.dev/ diýikdeli, şo taýdan tapyp bileňiz ýokardaky linkden. Indi ýankyny alanyňyzdan soň niden başlaýas? Flutter.dev/docs/get-started-dan başlaýas. Windows'a geçeceğiz. Yani eğer de siz Xitaydan bolsaňyz, şoň üçin ýürüýte gerekli zatlary, ýani Xitaýyň işleme Xitayda bilýäňiz Chrome zatlar, şoň görä hem zatlar taýin edilip, programmalar hem ýürüýte Xitay üçin şo taýda bardyr, şunyň üstünden girip bilersiňiz. Indi dowam edeliň. Nämeler gerek bolýar? Ýanky ýere gireningizden soň Git for Windows diýen ana şo görýän linkiňize bassaňyz, şu taýa getirýär sizi. Özüňize gerek bolan nämeni alýaňyz biti meselem 64 bit Git for Windows setup diýip basýaňyz öz skaçat edip başlaýar. Skaçat edip bolandan soň bul ýani easy aňsat diňe next bas gitmeli, ütgütmeli dadyňyz ýok. Ýani berde gataňsat bolýar installationy munyň. Diňe next bas bermeli. Bulan butarandan soň indi get ýanky Flutter SDK'ye geçmeli bolýar. Şoňa indi Flutter Windows ýanky stable zip duran papka basýas, ýani gök knopka. Skaçat etmäne başlaýar. Gara skaçat edip bolandan soň oň üstüne basyň. Soň extract all diýen näme basýaňyz. Indi şu taý gaty möhümdir. Şu taýyna ünsöriňler. Flutter nemeni şol özünün näme papkasyny şeýdip source /flutter/ diýip şeýdip goýma. Ýa-da maslahat berýär Flutter'yň özü şeýtmegimizi bize maslahat berýär. Yani hiç ýerden girip mesela C diskin içinden program filesynyň içine beýdip olar ýaly dälde göni access edip biler ýaly etmeli şoňa elýetleri bolar ýaly. Emekme C/source/flutter diýäňiz we show extracted file basaňyz. Indi extract edip başlaýar muny. Birazcık wagt çekýär, edip bolandan soň Flutter göni öz sizde şu ýanky extracted files'e getirýär. Source'un içinde Flutter'ın içinde de ýene-de şol näme gelýär sistemasyna. Indi Flutter command'a gitmeli bolýar berden. Flutter console bat tapyň şo taýdan, meselem aşagda. Şoň üstüne iki edip basýaňyz. Şular ýalyk bir problemi ýüzüňizden çykyp biler. Ýa Windows protected your PC diýe, ýani eger şoň ýalyk bir problem çyksa, more info diýip durana basyň we run anyway diýen zadyň üstüne basaňyz, işe başlaýan ýene-de hiç ýany ýok. Indi command prompt açyldy berden. Berdenden Flutter command ýazyp başlaly. Meselem Flutter keseçizik version diýsek, meselem häzir şu wagt sizde diýe Flutter 1.2.1 versiýasy download edilendir diýen, install edilendir. Flutter'ı biz häzirlikçe diňe şu ýanky ýerden, şu taýdan Flutter console batdan ulanyp biles. Ýöne hemme ýerden girer ýalygy ulanyp bilmegimiz üçin ýanky ýalyk Windows'un özüne basanymyzdan göni ýazar ýalyk etjek bolsak ýa-da bolmasa command promptdan girer ýalyk ýa-da her ýerden girip biler bilmegimiz üçin şunu etmeli bolýar. Soňky basgan çakda start'a gidin we search buttonda env diýip ýazyň, env diýip birinji görýäňiz edit environment variables for your account diýär. Şoňa basyň. Soň size şu taýa getirir meselem user variables for p.d diýär. Şonuň edil şu user variables'ın edil aşağında path diýen näme barmy sizde görüň kod ýazgysy. Edil bar bolsa, edil şonuň üstüne basyň, edit diýene basmaly bolýar. Soň edil şu variable value'nyň içinde iň soňuna çenler soňa sağa çele gidin. Yani iň soň sağa çenle gitmeli we üstüne näme goşmaly bolýar?
nokotlu otur diýäs. Ýa-ni passimiz bermeli bolýas. Meselem source diýdik, ýani C desktopdan geldik, şu bine girmeli bolýar. C diskden source'a, Flutter'a, Flutter'dan hem ýene de Flutter'a, ondan soňra bine girmeli bolýas. Ýani şuňa bersek, ondan soň emeden geri ýalyk edip bilýäs. Onu etmemiz üçin hem ýa-kaçyny dal iň çep sagyna gidin, soňuna çenli nokotlu otur. C goýasynda meselem ýankyny şol papka getirer ýalatmamyz üçin soň iki nokot slash source diýäs ýene de crc/flutter/bin. Indi şu papka getirdi meselem. Ýalňyşyňyz ýok, ýalňyşyňyz bolmasyn şu taýda gaçy üns beriň. Soň ýene bir zat, egerde sizde şu zat ýok bolsa, täzen özüňiz düzüp bilersiňiz variable diýip, meselem variable'yň adyna pass diýip ullakan ýazyň. P-A-T-H diýip meselem ullakan variable value näme ýa-ni edişimiz ýalyk. Meselem C nokotly otur şeý diýip ýa-ni edilen ýazyşymyz ýalyk diýip source flutter bin bermeli bolýas. Indi hem ýerden açar ýalyk edip bolýandy. Command prompt'a gitýäs meselem. Indi command prompt'dan Flutter arkyny açyp bilýär şurada meselem näme etýäs? Flutter keseçizik version diýäs meselem ýankyny bassak näme etýände bize install edilen diýip ýanky şu version install edildi görkezýär. Indi ýene bir gerekli zatlaryň biri Flutter Doctor diýip ýazsak meselem command prompt'da. Bizde nämäniň gerekdigini, nämäniň edilendigini şu taýda gowy edip görkezýär. Meselem indi birinji serseniz meselem Flutter Windows'uňyzda EM'de install edilen diýen meselem ptiçkasy bardyr ondur. Indi galynlar meselem Android Toolchain diýdi, Android Studio ýa-da Connected Device olar ýanky enjamlarymyz entek baglanmadyk. Olary indi şun öňümüzdäki sapaklarda edersin diýip Android zady. Soňky sapakda görüşýänçe onda.